Tiyahat söýjüler biz ine Karamana tiyahatymyzyň çäklerine bu ýeriň milli oýunlary, tançlary bilen tanışmak üçin näçe azaýat tebigatda çykdyk. Elbetde Karamanyny bir näçe türkmen owalarynyň ýerleşmegi esasynda bu ýerde folklor oýunlar hem şonuň esasynda ýerine ýetirilýän eken. Häzir biz size Karamanyny meşhur bolan milli oýunlar size hem görkezler hem de söhbetleşmemiz dowam eder. Seni duran ama balın almıyordu. Beşi Şam'dan yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, o sandırdım candan. Kaleye bakar, kaleden kanlar akar. Delikanlı dururken ihtiyara kim bakar? Beşi Şam'dan yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, o sandırdım candan. Portakalı soyamadım, yemesine doyamadım efem. Kaçalım vay vay, haydi efem. Men ýanymda Bahar hem de Taha var. İkisen şu folklor toporuna bir näçe ýyllar gatnaýarlar we gyzykly çykyşlary ýerine ýetirýär. Gelin söhbetleşdigimizi ular bilen dowam edelim. Hoş geldiniz öncelikle Türkiye Karaman'a. Türkiye Karaman'a hoş geldiniz. Geliniňizde ören şartdyr. Men Karaman ogly Mehmet Beg, üniversitetiň talibi. Halk oýunlary topormydyň agdaty. Biziň folklor topormydy Türkiýede iň ýaş toporlaryň biri. Topormydyň täze döredilmesi üçin has köp zähmet çekmeli bolýar. Halk oýunlarymyzda edim gylymlary, däp desurlary, folklory sindirmek arkaly halk içinde ýaşadýar. Karaman'a hoş geldiniz. Ben Bahar, ben de halk oyunları topluluğu. Bizim toparmız täze döredilmeli bolsa da Türkiýede geçirilen ýarışda toparlaryň içinde 4-nji oruna munasip boldy. Tanslarymyzda gyýlaryň tans hereketleri, durmuşdaky hojalykda we ýaýlalarda ýerine ýetirilen işleri görkezýär. Folklor çykyşlarymyzyň dowamyna bir näçe bölekli sahnalar bolup, her biri owy durmuşyndan söhbet etýär. Egnimizdäki milli egneşiklerimiz slivka sevtine mahsus. Dört yanıma baktım efendim,
Türkiýedäki medeniyetler biri-birinden tapawutlanmak bilen her sebidin däpdi surlarynyň aýratynlyklaryny görmek bolýar. Şonuň esasyny bizdiňe garamana mahsus bolan halk oýunlaryny däl, sebitleýin aýratynlygy içine alýan oýunlarym ýerine ýetirýär. Şol esasy köp öwüşçülük folklorlaryny döreýär. O zamanlarda o yöre insanlarının yaşadığı zorluklar anlatılıyor. Sizin folklor oyunuňyzda türkmen gyzyp bir aýdym diňledikde, şonu biz şeýle bir buýsanlyk da bu ýerde de türkmen owalarynyň wadygyny düşündik. Şolar barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Türkmen kızı oyununda Türkmen gyzy diýen aýdymly folklorymyzda garamanda ýaşaýan türkmen gyzlarynyň ýaýla çykyp, çygyr tagyp, ondan öndürilýän önümlerdäki tasardyly işler barada görkezilýär. Umuman türkmen gyzlarynyň zähmet söýerligi doly beýan edilýär. yaylalara çıkışlarındaki figürleri anlatıyor. Ya oyunlarda bir şekilde o yöre insanın yaşamış olduğu zorlukları anlatıyor. Bu şekilde. Bu ýerde türkmen owalary köpmi? Hawa köp. Ine şu Torus dagynyň etegine ýerleşen ýermiden türkmen owasy daşgala. Toros dağlarının eteklerindeyiz şu anda. Ayşem yaman Ayşem dağlar başı duman Ayşem aman Ayşem yaman Ayşem dağlar başı duman Ayşem. Köp sağ olun toparmamın üstünlükleri yaranı olsun. Biz size Türkmenistan'a da garaşya Türkmen gyzýan aýdymyňyzdan Türkmenistana gelip ýerine ýetirseňiz, elbetde biz Türkmen oğullarymyz şat bolardy. Köp sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.